Türkmenistanda adamların gitirim bolyanlygy barada onlar çyl bäri ne häkimetler ne de döwlet mediasy habar berýär. Ulularyň we çağlaryň direksiz ýetýänligi soňky döwürde sosial mediada kömek sorap çap edilýän bildirişlerden we gararsyz çeşmeleriň berýän maglumatlaryndan ma'lum bolýar. Adatlyň Türkmenistandaky habarçylaryna çağlaryň ýetirim bolmagy bilen bagly ma'lum bolan soňky ýagdaýlaryň biri 18-nji iýunda marda ýüze çykypdyr. 4-nji sınıfy tamamlan 9 ýaşly gyz Gurbanlyk bayramynyň 3-nji güni öýünden çykyp gidenden soň ýygyna dolanmandyr. Ýagdaýdan habarly çeşmeler çağanyň 5 günläp tapylmanlygyny 23-nji iýunda gurrun berdiler. 24-nji iýunda çağanyň Murgap deriýasynyň kenarynda ölü tapylanlygy habar berildi. 24-nji iýun güni ýiten çağıjyň Murgap deriýasynyň gyrasyndan tapylandygyny enatasyna kanun goraýjy idarasy tarapyndan habar berildi. Dip adatlyň habarçysy gurrun berdi. Habarly çeşmeler çağanyň ýetirim bolmagyna degişli derňe işleriniň dowam edýänligini we köp sorawlaryň jogapsyz galýanlygyny aýdýarlar. Murgap deriýasynyň gyrasyndan akyp çykdy. Murgap deriýasy çağanyň ýaşaýan ýerinden has uzakda. Nädip 9 ýaşly gyzjagat derýanyň boýuna barpdyr. Häzir çağanyň sagtyetini anyklanmak we medekspertiza işleri tensketlerini, içki organlaryny barlamak boýunça işler geçirirler. Dolu maglumat elýeterli bolandan soň dolu görnüşde habar berirler. Dip habarçymyz polisiýa işgärini çetirleýär. Çağa bir näçe günläp polisiýa tarapyndan gözlendi. Aktaryş işlerine tutuş töwerekdaşyndaky adamlar hem goşuldy. Bizim goňşular, garyndaşlar, tanyşlar yerli yerden gözlemäge başladyk. Emma netije bolmady. Dip çeşmeleriň biri anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk radiosy çeşmeleriň howpsuzlygy sebäpli çağanyň adyny we beýleki jekmejek maglumatlary çap etmekden saklanýar. Çeşmeler çağanyň gitmeginiň ören geň bolandygyny, onuň öz ejesiniň telefon nomerini ýatdan bilýänligini bellädiler. Maşgalak zalarynyň çağany gözlemek üçin elinden geleni edenligini, hatda palçylara molla ýüz tutanlygyny we ýygydarly polisiýa ýüzlenip duranlygyny çeşmeler gurrun berdi. Polisiýa işgärleri şu gün içinde her ýylda çağa ýetýär, tapylmaýany hem bar, tapylany köp diýse bolýar. Tapylýany 3-4 günden aňyr geçmän tapylýar, gözlenýän çağlar hakykatdan bar. Her ýyl bereketi ýetýär. Dip çeşmelerin yeni biri polisiýa işgärini çetirledi. Adatlyk radiosy Marynyň polisiýa wekillerinden çağlaryň direksiz gitmegi barada resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Adamlaryň esasanyň çağlaryň ýetirim bolmagy baradaky habarlar soňky ýyllarda sosial ulgamlarda köp duş gelýär. Soňky wagtda sosial media serişdeleri adaty ulanjylar bilen bir wagtda türkmen polisiýasy üçin hem maglumat ýaýratmak we ýetenleri gözläp tapmak üçin platforma öwrüldi. Geçen ýylda IMO'da jinayatçylykda guman edilýänleriň gözlegi hakyndaky bildirişler şeýle-de ýetirim bolan çağlar baradaky habarlar has köp gözeýilip başlady. Geçen göz aýlarynda ýurduň dürli sebitlerinde ýeten çağlar barada ondan gowrak bildiriş IMO'da çap boldy. Şonda Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan polisiýa işgäri bildiriş bermek üçin sosial ulgamlaryň ulanylyp başlanmagynyň meseleniň barha agyrlaşmagy bilen baglydygyny aýtdy. Çağlar ýetirim bolýar, käbiler gidýär we öýlerine gaýdyp barmaýar, käbiler alınıp gaçylýar, jinayet köpelýär, ogurluklar ýygy-ýygydan bolýar. Dip adynyň efirde agdalmazlygy şerti bilen gürleşen Balkanly polisiýa işgäri gurrun berdi. Her ýyl dünýäde ýüzlerçe müň çağa ýetýär. Görüldýän statistika enatalaryň ýetirim bolan çağlar baradaky ýüzlenmelerini esaslanýar. Käbir çağlar tapylýar, emma käbirlerini tapyp bolmaýar. Dünya tejribesinde çağlaryň gitmeginiň öňüni almak üçin kämillik ýaşyna ýetmedik çağlaryň enatalaryna çağlaryň howpsuzlygyny üçin etmeň zerur şertleri barada habar berilýär. Bu meselede meýletin çäreleriň we meýletinçileriň işleriniň ähmiýeti östürilýär. Meseleni köpçülige ýatladyp durmak maksady bilen her ýyl 25-nji maýda dünýäde ýetirim bolan çağlaryň halkara güni bellenýär.